Harasatdan soň Türkmenabadda ýürek damar diagnozy bilen keselhana ýerleşdirilýän hastalar köperýär. Türkmenabadda apreliň ahyrynda gopan harasatdan soň ýaşaýjylaryň arasyna giň ýaýran çykgynsyzlyk, stres we çäresizlik bilen baglylykda şäher keselhanasyna ýürek damar keselleri we insult bilen ýerleşdirilýän hastalaryň sany köpeldi. Olaryň arasynda aradan çykýan adamlar ömürlük ysmat galýan näsaglar hem bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bir yerli Lukmanyň anonim şertlerde beren maglumatlaryna salgylanyp şeýle diagnoz bilen keselhana ýerleşdirilýän hastalaryň köpüsiniň 45-65 ýaş aralygyndaky adamlardygyny habar berýär. Hut meniň özüm tupanyň ýetiren ziýany sebäpli stres geçiren we sag tarapy ysmat galan bir adamy tanaýaryn diýip habarçy aýtdy. Sagat gezip ýören adam bir ömür işleýär, gazanýar, bina galdyrýar we bir günüň içinde güýçli stres sebäpli ýüregi çydaman maýyp galýar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Bularyň hemmesi kynçylykly ýaşaýyş durmuş şertleri, eklenç aladalar sebäpli bolýar we haçan bir günüň içinde hemme zady ýitirenine ýürek oňa çydamaýar diýip bir hasy anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir adam tupanyň ertesi güni syrkawlap döşüne nähildir bir näsalyk duýar. Zäherlenendirini öýdýär. Gyssaly Lukman çagyrýarlar. Ol bolsa näsaga 2-3 metr aradaşlykdan seredip bir näçe sorag berýär we hastany hiç ýere kabul edip bilmejekdiklerini aýdyp ol ýerden gitmek bilen bolýar. Bu ýagdaýdan närazy bolan hasta garyndaşlary Lukmanyň iň bolmany onuň gan basyşyny we beden gyzgynlygyny ölçemegini haýyş edýärler. Ýöne Lukman özüniň maskasyzlygyny aýdyp hastanyň goloýuna baryp bilmejekdigini aýdýar. Garyndaşlary onuň şeýdip hastany barlaman gidenligini aýdýarlar. Şol adam ertesi güni aradan çykdy. Görüp otursalar insult geçiripdir. Lukmanlar hatta ýöneköý diagnozy hem goýup bilmeýärler. Ýogsa bolmasa bu işini bilýän Lukman üçin ören ýöneköý ahyrynlyp habarçy gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadda ýene bir adam bir meňdeş alamatlar bilen keselhana ekidilýär. Ýöne welaýet hastahanasyna Lukmanlar onu kabul edip bilmejekdiklerini aýdýarlar. Haçan onuň garyndaşlary nägelelik bildirenden soň Lukmanlar hastany reanimasiýa geçirýärler. Onuň ýagdaýlary hasy erbetleşip başlaýar we ömrüniň soňky minutlaryny garyndaşlaryny onuň ýanyna goýbermeýärler. Şeýdip ol şol ýerde aradan çykýar. Olaryň ikisi de 50 ýaşdan sähel ýokary adamlardy diýip habarçy aýdýar. Habarçynyň gurrunda şolan orta ýaşly näsaglarynyň biri Aşgabatda daşary ýurt firmalarynyň birini işleýän ekeni we aýlyk haklaryny valyutada alýan ekeni. Türkmenabada bolsa diňjalşa barypdyr. Aýlyk haklarynyň döwlet kursundan manatda beriljekdigini eşidip ol aladalanyp başlaýar. Ulu oglu täze jaý salynýan ekeni, tupan olaryň üçeklerini uçurýar. Häkimetlerden hem hiç ýyly kömek bolman soň ol adamyň sag tarapy ysmat bolup galdy diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistanyň Marwelewap welaýatlaryna 27 aprelde güýçli tupan turdy. Güýçli şemalyň netijesinde ýaşaýyş jaýlary, durmuş infrastrukturalary, oba hojalyk ekinleri uly ziýan çekdi. Onlarça adamyň helak bolmagyna getiren güýçli howa hadisesi, onuň netijeleri we dikeldiş işlerine berilýän ýardymlar barada Türkmen hökümeti henize çenli dil ýarmany gelýär.